Owanistan'ın Gyzyl Ýarymay jemgyýetiniň wekilleri 26 oktýabrda güýçli ýer titremeden ejir çeken Nangarhar regionynyň paýtagty Jalalabada kömek alyp bardylar. Insanperwer guramasynyň resmileri regionda adından 28 adamyň wepat bolandygyny, 1000 çemesi jaýyň ýumrulandygyny habar berdiler. Tutuş Owanistan'da yer titreme zerarly adından 115 adamyň, goňşy Pakistanda yüzlerçe adamyň helak bolandygy habar berilýär. Ortiýetiniň Krasnodar regionunda 24 oktýabrda Siriýada ölen Ortiýetli esker Vadim Kostenkonyň jaýlanyş çäresi geçirildi. Kostenko Ortiýetin 30 sentýabrda Siriýada harby howa hüjümlerine başlaly bäri ýok bolan ilkinji Ortiýetli harby gullukçusudyr. Goranmak ministrligi Kostenkonyň özüni asyp öldürenligini habar berdi, emma onuň ölümi bilen bagly ýagdaýlar baş prokuratura tarapyndan derňelýär. Kostenkonyň maşgalaty onuň jesediniň garaşsyz barlanmagyny talap edýär. Bişkekde Qırgız kanun çıkarıcıları parlamentin täze maslahatyna jemlendiler. Bir ay çemesi mundan ozal ýurtda parlament saýlawlary geçirildi. 6 siyasi partiýa 120 orunluk parlamentin düzümine girmek üçin zerur sesleri toplady. 4 oktýabrda geçirilen saýlawlara halkara syýynçylar tarapyndan açyk we adalatly diýilip baha berildi. Parlamentin täze agzalary esasy koalisiýany düzme ugrunda iş alyp bararlar. Siz günüň täzelikleri bilen tanış boldunuz.